öläýdiň-aý. Sen bolsaň bolmasaň göwnüm bir ýaly, Bary uçdy dargan gara sar ýaly. Ters akdyrýan bolsaň deşen derýany, Indi derkaryň ýok, bar zadym gitdi-heý diýýär. Şu gün nesip edenden Guwanç halypalaň toýunda eý öläýdiň-aý. Osman janam gorkýar çekirtgeden. Oglanlar janyňyz sag bolsun sylap geleniňize minnetdar Allajan halypaňam balasynyň bagty bolsun pes günümiz şun ýaly bolsun Osmanjan gorkýaça gorkma akylym gorkma bula ine ana boldy diňe toýlukda gowlukda oglanlar beglikde hemmäňiziň işiňe üstünlik sag bol ady Sag boluň. Sag bol ady. Söýýän sizi.